Marwe Lebap vilayetlerinden sonra Türkmenistan'ın Balkan vilayetinin häkimetleri Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň seviti etjek saparyna berk taýýarlyk görýär. Vilayetin dürli künjeginde arasaçylyk işleri geçirilýär. Bu işleri jemaat hojalygyna deýişli edaralaryň işgärleri bilen bir hatarda büdjet işgärleri hem çekilýär. Bu taýýarlyklar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkandan habar berýär. Habarçymyzyň döwlet edara kärhanalarynyň işgärleriniň ençemesine salgylanyp aýtmagyna görä, döwlet başçysynyň 10-njy we 12-nji ýanwar aralygynda vilayeta sapar etmegine garaşylýar. Onuň bu saparynyň çäginde beýleki ýerler bilen bir hatarda Bereket suw howdanyna, Balkanabad şäheriniň çäklerindäki Nevit känlerine we Garaboğaz kölüniň töweregine baryp görmegine garaşylýar. Bu ýerlerde köpçülikleýin arasaçylyk işleri geçirilýär. Häzir müňläp Balkanly büdjet işgäri gumly ýerlere ýatyrlaýyn iýerilýär. Olar şol ýerlerde arasaçylyk işlerini geçirýärler diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Balkanly büdjet işgäri 10-njy ýanwarda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň sözlerine görä prezidentiň Garaboğaz kölüniň töwereginde çopon goşuna baryp bir çopon bilen duşuşmagyna hem garaşylýar. Şol sebäpli bu ýerde emeli çopon goşu döredilýär. Bu ýerdäki öwri meýdanlarda otlaýan mallar we itler veterinar barlygyndan geçirilýär. Semiz mallary saýlap çopon roluny oýnaýan medeniýet aktýoruny repetisiýa geçirýärler diýip büdjet işgäri aýtdy. Berdimuhammedowyň Balkana etmegine garaşylýan sapary we oňa görülýän taýýarlyklar barada Türkmenistanyň resmi medeniýetinde häzirlikçe hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Ýöne ýatlasak döwlet başçysy geçen hepde has takygy 3-nji 4-nji ýanwarda Marwe Lebap vilayetlerine sapar edipdi we onuň bu saparlary barada resmi medeniýetde öňünden habar berilmendi. Berdimuhammedowyň şol saparlarynyň öňü sirasynda da Marynyň we Lebabyň häkimetleri giň gerimli arasaçylyk işlerini geçiripdiler we bu işlerde jemaat hojalygyna deýişli edaralaryň işgärleri bilen bir hatarda büdjet işgärleriniň zähmet güýjünden hem peýdalanylypdy. Prezident Mara we Lebaba sapar edende Nevit känlerine we çopon goşlaryna hem baryp gördi. Şonda marly çoponlar özleriniň kümelerinden we mallarynyň öwri meýdanlardan kowulandygyny gurrun berdiler. Habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş olan Lebabyň kanun goraýjy edaralarynyň bir işgäri bolsa, prezidentiň saklanan ýerine vilayetin gorohanasyndan ýüzlerçe towşanyň, sülgüniň we keýigin getirilip gumo goýberlendigini we onuň awlamagy üçin emeli şertiň döredilendigini aýtdy. Türkmenistanda döwlet başçysynyň vilayetlere edýän saparynyň öň ýanynda adatça sevitlerde giň gerimli arasaçylyk işleri geçirilýär. Döwlet başçysynyň öňünde çykyş etjek büdjet we medeniýet işgärleriniň çykyşlary we sahnalary ýürite taýýarlanyp häkimligiň wekilleri tarapyndan tasdiklanýar. Türkmen prezidentiniň vilayetlere eden soňky we etmegine garaşylýan saparlary ýurtda pandemiýanyň arasynda ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň, adyk-gytçylygynyň we gymmatçylygynyň ýitileşen, munyň bilen bagly ilatyň güzeran eklenjiniň agyrlaşan mahaly amala aşýar.